Dünya habarlarının şu sanını. Ulugların gibrit hareketlendiricili görünüşlerini ösürmäge bağışlanan maksatnama Yevropalı hyzmatdaşlaryň 25-si geriye. Berlinin golaynaky Hazelow owasynda yerleşýän ozalky degirmeniň binasyny Urban Hupi ýaşaýar. Japon bağlarynyň meşhurlygy bir ýemler ýurdyň çäginden çykyp bütün dünýä mälim boldy. Güýz paslynyň ajaýyplyklaryna beslenen şeýle ýerleri görmäge göz gerek. Indi şu beýle habarlarymyz barada geňişleýin. Japan Airlines kompaniýasynyň uçurlarynyň tehnik ýagdaýyna gözegçilik edýän mehanikler Google Glass diýilip atlanyrlan äýnekleri öz işlerine sine hökmünde ulanyp başladylar. Namur Ilmi Barlyk Institutunyň alimläriniň bellemegine görä, olar mehaniklary uçurlarda ýüze çykan käbir niýasadlyklar surata düşürmäge kömek edýär. Muň özi, soňra tehnik hyzmat ediş merkeziniň hünärmenlerini bu urda çözgüt tapmaga ýardam edýär. EcoChamps konsorsiumuny Ýewropaň ýurtlarynyň 8-sinden hyzmatdaşlaryň 25-si geriýär. Olar ýeňil ýük jemgyýetçilik ulaglaryny öňürjiler, ýatýaşlyk şaýlary bilen öpçün edijiler, şeýle-de ilmi barlyk institutlardyr. Konsorsiumuň işi Ýewropa Birleşiginiň gadananlarynyň hasabyna maliýeleşdirilýär. Oňa gatnaşyjylar öz öňlerini anyk maksatlary we möhletler goýýarlar. Mysal üçin, hereketlendirjiň netijeligini 20 göterimlik ýokarlandyrmak, oň gymmatynyň ardan düşmegini gadanmak we şol görnüşleriň narhlary boýunça adaty ulaglara ýakynlaşmakdyr. Gibrit hereketlendirjileň möhüm artykmaçlyklarynyň biri elektrik energiýasyny işläp çykarmakda mehaniki energiýadan peýdalanyp bolýanlygyndadyr. Şeýle görnüşli ýük ulagynyň sürüjüsiniň ýollaky ýagdaýa bagylykda ulagyny bir hereketlendirjiden beýleke geçirmäge mümkinçiligi bar. Muň özi, agyr ulagy şäheriň köçelerine hereket edenine ören möhümdir. Ýewropada häzirlikçe gibrit hereketlendirjili ulaglar az. Ýöne çaklamalar hökümetleriň we telekeçiliň ekologiýaň arasçylygyna, uzak möhletliligi we erterki günüň ulagynyň elýeterli bolmagyna ähmiýet berýänligini gözeňinde tutup, bazaryň bu puwdagynyň depkinli ösjekdigini wada berýärler. Irlandiýanyň paýtagty Dubliniň Niderlandlaryň we Belgiýanyň arasynda ýük taşıyan dünýäde öz ornuny eri Selin ýük gemisi telekeçiliň ötmegine ähmiýetli goşant goşýar. Seliniň uzunlygy 235 metr bolup, ol Koreýanyň Hyundai Mipo gemi gurulşy ustahanasyna döredipdir. Greenpeace guramatynyň hasabatyna laýyklykda günüň we ýeliň energiýasynyň 2030-njy ýyla çenli ardan boljakdygy çaklanýar. Barlyklar gaýtadan dikelýän energiýa çeşmeleriniň narhlarynyň 2015-nji ýyldan bäri däbe öwrülen görnüşleriniň narhlary bilen deňleşýänligini we kim-kimden adalýanlygyny görkezýär. Hasabatda gün energiýasynyň narhynyň 17, ýyl energiýasynyň 18 göterimlik ardanlanlygy habar berilýär. Gurama öten ýurtlaryň ýakyn wagtlarda bäsleşlige ukyplygyny ýitirjek kömür we ýadro energiýasynyň tehnologiýasyny häli häzirçe çykdaja edýänliklerini belleýär. Elektrik energiýasy zerurlyk hataplanıp, ol günnelik durmuşda rahatlygy üpçün edýän köp sanly elektrik enjamlaryny işletmek üçin zerurdyr. Muňa garamazdan, ýyllyk elektrik beketlerini işletmek üçin ulanylýan ýanyjyň görnüşleri howaň ýyllygynyň artmagyna we özgörmegine getirýän zäherli gazlyň, atom elektrik beketleriniň hem radioaktiv şöhleler çykarmak howpyny döredýänligi sebäpli bütün dünýäde olaň sanyny azaltmak ugruna işler alınıp barylýar. Koreýada döredilýän adaty energiýadan garaşsyz owalyň 3 we ondan köp çagasy bolan maşgalalar hökümetden ilkinji ýylda 4,5-den başlap $27,000 çenli kömek puluny alyp biler. Britaniýanyň Portsmouth Universitetiniň we Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň energetika ministrliginiň gaýtadan dikelýän energiýa boýunça milli barlykhanasynyň ilmi barlykçylary çeşeleriň önümçiligine ulanylýan plastigiň görnüşini üýtgetmäge ukyply PET adly serişden işläp düzdiler. 3 ölçegli düdümini görmek üçin oň içinden kuwatly rentgen şöhleler geçirildi. Muň özi, bilogyň nähili işleýänligine we ony senagatda ulanmagyň kuwatyna göz ýetirmäge mümkinçilik berdi. Toparyň ilmi barlyklarynyň netijesi Milli Ilimler Akademiýasynyň Zähmeti jurnalyna çap edildi.
Gün panelleri ornaştırılan qara ýoluň 1 million kilometri Fransiýany energiýa bilen öpçün etmek üçin ýeterlikdir diýip hünärmenler belleýärler. Ýoluň üstüni gün panelleri bilen örtmek usuly ilkinji gedek 2 ýyl mundan odol Niderlandlarda synagdan geçirilip, ýoluň şo bölegi velosiped sürýänler üçin niýetlenenler. Rover şäherini qara ýoluň 1 kilometre barabar bölegini 2800 iğne dördül metre ornaşdyrylyp, oň bahasy 5 million euro deňdir. Durmuşa ornaşdyrylan taslaman guruluşy işleri döwlet tarapyndan maliýeleşdirildi. Asly Slovakiýaly bolan bedegçi 5 ýylyň dowamynda Mikala Lipkova bilen birlikde Slovakiýanyň gülleri adly bedegxanasyny işledýärler. Bedegçiliň bu urdaky ilkinji taslamalary 2011-nji ýylda peýda bolup, olar Slovaklaryň halk ertekleri esasyna aýnadan döredilen ýygynyň ölçüsini alýar. Lars Kemper häzirki görkezýän öý goşlarynyň daşyny bedemek işine geçen ýyl başlapdyr. Ol öýdi işini esasan owalardan ýygnalýan gadim öý goşlaryndan ilham alýar. Lars bir näçe hepdäni olaň durkun döwre waplaşdyrmaga sarp edýär. Ol bugur bilen meşgullanmak we awry gazanmak isleýän ýaşlar üçin gowy mümkinçilikdir. Daşky gurşaw üçin diýansyz aýakgaplaň öňürlüş usullary gitdigiçe täzelenýär. Bu özgörüşi Germaniýanyň Weimar şäherinde ýaşaýan bedegçiler Andreas Sonnefeld bilen Markus Lomjik hem alyp götürdiler. Olar bu işi hiç ýyly hemiki serişdeler ulanmadan ýerine ýetirýärler. Şol ustaxanada aýakgaplaň her bir bölegi elle tikilip, olaň bir jibiti 130 euro durýar. Bedegçiler öz öňümlerine bolan islegiň geljekde artjakdygyna inanýarlar. Yaponiýada öz islegine ora ýaşamak isleýänler üçin taýýarlanýan öňümler ýurduň çägirine gurulýan sergi bazarlarda halk köpçüligine görkezilýär. Bu synlyýanyňyz kompýuteriň başynda günüdin oturmak isleýänlere niýetlenen germek bolup, oň bahasy $70 golaýdyr. Ýönekä çadyrdan ibaret bolan bu goraýjyny işläp düzen hünärmen onu ilkinji nowatda özüniň iş ýerine synagdan geçirdi. Şondan soň bu öňüm hyrydarlaryň arasynda uly meşhurlyga eýe bolup, özleri üçin onu ýatap bermek haýyş edýänleň sany köpeldi. Beletilen pikiriçe öz islegi boýunça ýaşamak isleýän adamlaryň sanynyň ýyl saýyn artmagy bilen şuňa meňdeş öňümleri sargytlar köpelýär. Häzirki günde iň gymmat ruçka ýokmynny olaň ýelekli hemem syýaly görnüşleri hatap edilýär. Germaniýanyň Duisburg şäherinde ýerleşýän Rainer Brandner'in kärhanasy adamyň şahsiýetini beýgeldiýän zat ýokmynny kabul edilýän şeýler ruçkalary öňürip meşhurlyk gazanýar. Olarda çegmal hökmünni altyny we kümüşi ulanmak däp bolupdyr. Kä halatda 3500 euro baha kesilýän şeýle gymmatly ruçkalar döretmäge 16 sagat hatda ondan köp wagt sarp edilýär. Häzirki günde ruçkalary öňürýän kärhanada tutuş bir maşgala dähmet çekmek bilen olaň wezipesi öz sargyçylarynyň islegine görä ruçkalary öňürmekden ibaretdir. Koreýleriň keşdesi nepisligi we ustatlygy talap edýän sungatdyr. Ol dariga bedeglerinden başlap hanbok we puçjaçy ýaly milli libaslary ölçüni alýar. Korey halkynyň keşdesiniň taryhy ýüpüň önümçiligi bilen berk baglanyşyklydyr. Çünki ol mataň ýüzüni gaýamakda ýokary netijäni berýär. Bu sungat bilen 40 ýyl bäri meşgullanyp gelýän Li Chang esasan koreýlere mahsus bolan gyzyl, gara, ak, mawy we sary renklerden peýdalanýar. Li Chang günnägör seni namasy boýunça bellenýän täze ýyl bayramçylygyna meşhur üstünlük torbalaryny bedemekde köp sargydalýar. Şeýlelikde ol ene mamalaň milli mirasyny geljek nesiller üçin gorap saklamaga uly goşant goşýar. Häzirki günde adamlaryň köpüsi origami usuly boýunça matadan, demirden we kagazdan işlen köpüsini döredýärler. Germaniýanyň Herford şäheriniň Mart muzeýinde Hytaýlyň kagazy epläp şekil ýasamak sungatyndan ilham alan suratkeşleň 2000 oglaý öz işleriniň sergisini gurýarlar. Şolaň biri bolan Erika Hoch jaýyň içini bedemek üçin binagarlyk taslamalaryny origami äheňinden peýdalanýar. Muňa mysal edip, Düsseldorf şäherindäki Jakobi Teýliýahynyň taslamasyny getirmek bolar. Sergide ol köne jalyzyň kömegi bilen otoň içindäki otog atly 3 ölçegli bedegçiligi döredipdir. Adamlar şol otoglarda oturup öz origami şekillerini döredip bilerler. Büyük Britaniýanyň paýtagty Londonny ýaşaýyş aýlarynyň bahasy dünýä derecesinden ýokary hasaplanýar. Ýöne häzirki wagtda olary satyn almakda çykalga tapylyp, uly bolmadyk ýaşaýyş aýlaryny satyn almaga mümkinçilik döredi. Şäheriň orta derejeli ilaty üçin jaýlaň 500 oglaý gurulyp, muň özi Büyük Britaniýanyň paýtagtynyň gozulmaýan emlekleriniň söwda ulgamyny 40 göterimlik ýerdäji getirýär.
200.000 eurodan başlanyan şol jaýyň içinde ähli rahatlıklar döredilipdir. Häzirki wagtda Londonna bir adam üçin däldi, mümkin bolýarça bir masgala üçin niýetlenen ýaşaýyş jaýlaryny gurmak üçin ýerlen gözlegler dowam edýär. Germaniýanyň Bavariýa welaýatyny belli gymmatlyklary ýygnaýjy bolup, ol bu gurda esasan hol döwüji enjamlara sarpa goýýar. Häzirki wagtda Adolfyň ýygnasyny olaň 458-i bolup, köpüsini dünýäň ýüzüne syýahat eden mahaly toplapdyr. Şoňa meňzeş enjamyň 14-nji asyrda ulanlanlygy barada da maglumat bar. Şo wagt olar agaçdan we piling sönkünden berkedilip ýatylypdyr. 1865-nji ýylda Fortnerleň maşgalasy ilkinji hol döwüjiň şeklini döredip, 20-nji asyryň başlaryna bolsa bu enjamlaryň şekli üýtgedilip, olar esgerjikleri, polisiýa işgärlerini we ýanyň söndürjilere meňzedilip döredilipdir. Kompýuter hünärmenleri Johannes Christmann hem Riyad Jelili üstünden 30 ýyl geçen kompýuterlerde oýun oýnamak halamak bilen bu oýunyň nusgawy guruluşyna haýran alýanlyklaryny gurrun berýärler. Ýakynda bolsa olar bu gurda Minch Machine Game Studio idarasyny açdylar. Johannes bilen Jeliliň ilkinji döreden oýunlary biletegeljilikli syýahat diýilip atlandyrylýar. Oň ady täze bolsa-da, onnaky oýunlar geçen asyryň 90-njy ýyllarynyň başlaryna degişirler. Bu oýunny tebii hadiseler bilen baglanşykly köp sanly böwetlerden geçmegi başarmaly. Johannes oýunyň uzak wagtlap öz meşhurlygyny ýitirmän saklanmak üçin täze usulamy işläp düdüpdir. Kompýuter oýunlarynyň aglabasynyň döränini 20 ýyldanam gowrak wagt geçipdir. Bu urdaky ilkinji oýun bolsa 1972-nji ýylda Pong ady bilen peýda boldy. Şondan 10 ýyl gowrak wagt geçenden soň bolsa Mario diýilip atlandyrylan bütün dünýä meşhur bolan oýun döredi diýip Johannes Christmann bilen Riyad Jelili gurrun berýärler. 1990-njy ýylda bolsa has erjeller üçin maýmunlaryň arasyndaky başdan geçirmeler atly oýuna isleg has artdy. Häzirki günde kompýuter oýunlaryny işläp düdüjiler geçmişe nazar aýlap, olaň gadymlaryna degişlerini hödürleýärler. Bu animasiýa görnüşi Sunotyň GIF art görnüşi bilen meşgullanýan suratçy Edal Inçi döredipdir. Stambuldaky şu idarasyny ol öz işlerini internet ulgamynyň sahypalaryna ýerleşdirýär. Sunotyň bu görnüşi ýöneki animasiýa usuly ýaly surata düşürilip, onu şekiller iyiliğine geçirilýär. Şeýle görnüşde bolsa, şol bir zat 150 gedek gaýtalanýar. Her gedek ol geçennäki tolkun görnüşli şekiller hemmeleri haýran galdyrýar. Edal Inçi bu işleri ýeki öz döretmek bilen şolar wagtyň özünde mahabat üçin hem sargatlar alýar. Bu gownaçyr seýilge Huawei bolup, ol Centrifugo film üçin kompýuteryň kömegi arkaly döredilipdir. Gamburgly suratkeş Cilla Novak bu şowly taslamasyny animasiýa tilsimlerini we içerki gödeňine getirmeleri ulanyp, olary sanlaýan tehnologiýa tasyna işläp düdüpdir. Cilla Novak çağalygyndan başlap ýürüýteleşdirilen täsiri bolan öz Hollywood filmini döretmegi arzu edip gelipdir. 2010-njy ýylda Centrifugo film üçin ol Germaniýanyň Kino Sanat Akademiýasynyň baş baýragyna münasip boldy. Cilla Novak gysga gowrumly filmleri adaty kiçik kameralarda surata düşürip, soňra onu kompýuterde işläp, onu hakykylyk öwüşünde çaýmagy başarýar. On geljekde hakykata geçirmek isleýän pikirleri ören köp. Berlinin goýlynaky Hazelow owasyna ýerleşýän ozalky degirmeniň binasyny Urban Hupe ýaşaýar. Ol özüniň çağalyk ýyllaryna eden arzuwynyň ýerine düşendigine diýsen begenýär. Bu ýer ören rahat bolup, oň aşganasy gadymy gap-gaşlar bilen bedelipdir. 19-njy asyrda dahilli 6 gatdan ibaret bolan ozalky degirmen bolup hyzmat eden bu binany Hupe 25 ýyl mundan ozal satyn alyp, oň dikeldiş işler üçin bir näçe ýyl gerek boldy. Jaýyň iň ýokarky gatyndaky degirmene dahilli enjamlary häzirki wagtda işledip bolýar. Urban Hupe olarda dänäni uwap un edip satýar. 3-nji gatdaky kiçijik muzeýiň içindäki degirmen we söwda bilen baglanşykly gymmatlyklaryň aglabasy 20-nji asyryň başlaryna degişirler. 2-nji gatdaky tikin maşynyna bolsa, öýesi köne saýwanlardan bat börekler döredýär. Şeýlelikde Hupeň günnelik durmuşy degirmenler we bat börekler bilen baglanşyklydyr. Ol öz ýaşaýyşyndan razydygyny aýdýar. Şwetsiýanyň tebii gorakhanalarynyň biriniň çäginde ýerleşýän balykçyň bu öýüni 2000-njy ýylda binagar Boris Zisser satyn alypdyr. Kanuny taýdan jaýyň guruluşyna tebiigata hiç ýeri ziýan ýetirmeldir. Şeýle talaplar binagary gaýga goýman,
Muň tersine oň bu urda göz yetimi giňep, ajaýyp binagerçiligi bolan öý peýda boldy. Tebi goroxana bilen sadlaşýan bu ýerleriň tümmük ýerleri we egrem bugram ugurlary akyp gidýän ýaly kesipde bolup, gurjak kebelecige meňdiýe. Şoň üçin bu jaýy akordeon öý diýip atlanyrýarlar. Öýüň içindäki asma otogy gerek wagtynda açyp, gerekmejek wagty bolsa ýygnap bolýar. Jaýyň daşy kedir agaçlarynyň ýapraklary bilen örtülse, içki bedegçiligine berioza agaçlar ulandypdyr. Oň ýaşaýjylary günnelik durmuşlaryny telewizioniýa, telefon, gaz we suw geçirjiler ýaly häzirki zaman tilsimatlardan peýdalanmaýarlar. Jaýyň özi gün panelleri arkaly gyzdyrylýar. Bu jaýyň ýerleşýän ýeri aýratynam akşam ara ören owadan murk görünýär. Portugaliýanyň paýtagty Lissabonyň taryhy binalary özleriniň dürli görnüşli binaýarlyklar bilen tapawutlanýarlar. 200-300 ýyllyk taryhy bolan öýleň arasyndaky bu häzirki zaman binaýarlygy bolan ýaşaýyş jaýy binagar Jose Mateus'a degişiler. Ol maşgalası bilen bu ýere 2013-njy ýylda göçüp geldi. Meýdany 436 iğne metre barabar bolan 5 gatly öýi Mateus çağalar üçin rahat bolar ýaly edip gurdurdy. Jaýyň içinde ähli zatlary süýşürip, nähildir bir çäre geçirmek üçin ýeri giňeldi we molýa. Tutýan meýdany 15 iğne metre bolan aşhanany we naharhanany Jose Mateus'un özi tutuşlugyna işläpdirdi. Aşgana otogundan göni uly bolmadyk bagyň içine de barp bolýar. Şo ýeri öýeti goň galmagally şäheriň iň atuda ýeri hataplýar. 2010-njy ýylda başlanan jaýyň daş görnüşi täsin bolup, çağanyň otogy birinji gatda ýerleşýär. Iň ýokarky gaty bolsa, diýinjal şeýeri we kitapxana hökmünde ulanylýar. Jose Mateus şo ýerde otoglaryň penjeresinden Lissabonyň ajaýyp görnüşini synlamak halýar. Gollandiýada hususy jaýlaryň diwarlarynyň aňartynda gizlenýän bag howlulary jemaat üçin açylýar. Açyk baglaryň günleri diýilip atlanylýan 3 güniň dowamyny olaň ählisini synlamak bolýar. Ýurdun paýtagty Amsterdamyň merkezinde ýerleşýän bu howluda täsin binagerlik we giňişligiň meýilleşdirilişini görmek mümkin. Şo ýerde asudalyk şäheriň goň galmagalyndan diňe diwar bilen bölünen rahatlyk hökm sürýär. Onna bolanynda özüňi hamala geçmişi, gadymy howullara düşen ýaly duýýan. Aslynda şeýle baglar Gollandiýanyň dürli künjeklerine duş gelýär. Olar hatda Harlemde ýa-da Delftede köp bolup, bitew diwarda beýleklerden hiç bir zat bilen tapawutlanmaýan gapyň aňyrtynda gizlenýänligi sebäpli ýüze çykarmak kyn bolýar. Japonlaryň däwe öwrülen her türlü renkli wagasi tüýjülükleri islenlik bayramçylyklarda möhüm orna gelýär. Mart aýyna mehr bilen bellenýän Hina Masuri diýilip atlanyrlan gyýyllaryň gününi, olaň saglygynyň hatirasyna aýratyn tüýjülükler taýýarlanýar. May aýynda bolsa, oglanyň gününi dup yapraklaryna dolanan Kashima mochi diýilip atlanyrlan süýji börekler taýýarlanýar. Japoniýanyň Shimane prefekturasynda ýerleşýän Matsue şäheri wagasi süýjülükleriniň meşhur ýeridir. 200 ýyl mundan ozal şäheriň 7-nji lordy Matsudaira Harusata şol önümleri ýaýratmakda uly goşunt goşup, oň tagallasy bilen wagasi jemgyýetiň ýokary gatlygynyň we imperatorlyk köşüniň alamatyny öwrülepdir. Şondan soň olary möhümleriň çalyşmagynyň we baýlygyň alamaty hökmünde dürli dawaralarda ulanypdyrlar. Wagasiniň resmi we günnelik görnüşleri bar. Oň birinjisi aýratyn dawaralarda we çaý içişlik däwine äwerlipdir. Olan köpüsi aňyrbaş tüýjülükleri hökmünde bellidir. Wagasi tüýjülükleri ýadyna sakuranyň nädik gülüne, tomsuny şaglawy, güýdüne mamizik klonynyň gyzyl sary yapraklaryny, gysyna bolsa gar tozgalaryna meňdedilýär. Günnelik wagasi bolsa içi dürli garnyly börek şekline taýýarlanýar. Olary çaltga taýanlygy sebäpli taýýarlanan güni iýmeller. Sembey diýilip atlanyrlan wagasi duýly ýa-da soýa batyrmaly bolup, ol aýratynam çağalaň arasynda uly islega iýedir. Umuman, wagasi tuğ unundan, şekerden we noýwadan taýýarlanýar. Muň üçin adzuki noýwasyny şeker garmak bilen an goýultmak taýýarlanýar. Bu diňe bir noýwaň tagam bilen däl, eýsem gyzyl reňkiň belaweterden we kesellerden gorýanlygy baradaky gadymy ırımlar bilen baglanşyklydyr. Şol önümlüň her biriniň öz ady bolup, olaň iň üýtgeşigi portakal şekilnäki ýüzü garomadyr. Graniano Italiýanyň Neapol şäherinden gün ortada ýerleşýän kiçijik şäherçe bolup, ol aş önümleriniň öndürilýän ýeri hökmünde bellidir.
Baş aşpedlen köpüzi olary dünýäde bu gurda iň gowy önem hataplýar. Arturo Elefante özü üçün aşyň tagamyny diňe bir dogry düdüm bölekleriniň däl, eýsem howaňam täsir edýändigini açdy. Aş üçün çyýgly howa möhüm. Granianyň howa şertleri muňa gawat gelýär diýip olaýdy. Şeýle-de goňşy owada ösürilip ýetişdirilýän buğdoy, deňziň howasy, şemal we daglar gowy aşyň ýokary hilli bolmagyna ýardam edýärler. Kärhana hepdede bir gezek getirilýän buğdoyň ununyň dürli şekilläki aşlar taýýarlanýar. Italiýa dünýäde iň iri aş önürji ýurt bolup, ol ýyllaşol önümiň 3 million tonnasyny önürýär. Michelin gidi tarapyndan ikrar edilen Hippi, Günörtü Koreýanyň paýtagty Seully iň meşhur restorandan biridir. Mu baş aşped Jamie Joe'ň tagamlar taýýarlamakda adaty bolmadyk usullardan peýdalanmagy sebäp boldy. Ol bu gurda tebigatdan ilham alýar. Tebiği önümlerden taýýarlanýan ajaýyp we ýokumly tagamlar istäň açýar, özüne ünsü çekýär diýip Jamie aýdýar. New Yorkyň restoranlarynyň bir näçetinde işlemegenden soňra ol Seul'a dolanyp geldi we Amerikalydan äheňini ter mewsimleýin önümlerden tagam taýýarlamaga başlady. Baş aşped her mewsimde tagam sanawyny täzeläp, olan köpüsi tebigat mowdugy bilen berk baglanşyklydyr. Şoňa görä Jamie şol tagamlary lezzet, tämirlik, güýz tokoy, günnelik ýaly täsin adlary dakýar. Bu restoran mudama diýen ýaly köp adamly bolup, datly ýemegi halyanlary bipar goýmaýany meňdiýär. Seul säher serginliginiň ýurdy bolan Koreýanyň paýtagtydyr. 10 milliondan owrak ilatly şäherde taryhyň dürü bolan 14-nji asyryň Gyeongbokgun karollyk köşkü ýerleşýär. Seuly ýakyndan synlasaň oňa aşyk bolmadyk mümkin näl. Gyeongbokgun köşküniň öňünü Korey dilinden terjime edeninde nurana şalyk manysyny berýän köşk ýerleşýär. Her gün şo ýerde garawulyň çalyşmagy bilen baglanşykly taknalaşdyrylan ajaýyp şowhun Koreýliň medeniýetiniň bir bölegine öwrülepdir. Koreýliler sewda etmegi halýarlar. Şo sebäpli Seulda dükanlaryň ören köp sanly ýerleşýär. Hangan deriýatynyň kenar ýakasynaky bilend imaratlar bilen gurşalyp alynan gadymy Buda ibadatxana temem däwe öwrülen köçe tagamlary haýran galdyrýar. Seulyň aslyna göz ýetirmek üçin oň taryhy ýadygärliklerini synlamaly. Bu ýerde hiç wagt ýüregiň gysmaýar. Germaniýanyň Saksoniýa welaýatynda ýerleşýän Leipzig şäherine degişli bolan Markleberg şäherçesi täze köl sebitine degişli bolup, bu ýerde emeli köl döredilipdir. Köllün gün ortalygyny bir näçe kilometrlik ýoly geçseň, öňkü kömür gazalyp alynýan käne gözüň düşýär. Germaniýada kömür arkaly ýurtda ulanýan energiýanyň 4-den 1 bölegi önürilýär. Berlin diýwary ýykylandan soň, günnäger Germaniýanyň känleriniň aglawaty ýapylypdyr. Eýilýän meýdany 400 hektara deň bolan Katzpuden köli, häzirki wagtda uly gowrumly akvariumy ýada salmak bilen meşhur ýerlerden birine öwrüldi. Katzpuden köli bilen Leipzig şäherini birleşdirýän kanallar arkaly jahankeşdeler şo ýere baryp bilýärler. Markleberg bolsa öz baý taryhy we owadan seýil baglary bilen köpleň ünsüni özüne çekýär. Oň Maklebon owasy öňkü Stumsteil kölüniň ýerine emele gelipdir. Şäheriň demirgazyk bölegine elektrik üçinçilik bekedi ýerleşip, bir wagtlar şo ýerde Ýewropanyň iň uly zawody ýerleşýärdi. Häzir günne bolsa, ol kino pudugy sanatynyň we filmleriň studiýasyna öwrülip, gadymy döwre degişli filmler surata düşürmek üçin ulanýan enjamlar halk köpçüligine görkezilýär. Şeýle-de şäheriň çägini buğ bilen herekete getirilip energiýa alynýan beketler taklanyp galypdyr. O ýer häzirki günne muzeýe öwrülip, oňa ýürüýte meýle tençiler gödekçilik edýärler. Markleberg şäherini odalky şahtaçylaryň ýaşan öýlerim gymmat bahada tökmünde goralýar. Şäherdäki metali gaýtadan işleýän Grafenhainichen zawody häzirki günne döwletiň gora gasyna alynan deshalarynyň biridir. Marklebergiň senaga tarabalyklary häzirki günne şäheriň täze ýaşaýyş durmuşynyň esasy alamaty bolup galýarlar. Niderlandlaryň paýtagty Amsterdam kanallaryň we velosipedçiliň şäheri hataplanýar. Häzirki wagtda şäherde suwuň üstünde ýüzýän öýleň sany artýar. Şolaryň biri şäheriň merkezinde ýerleşip, ol Erik van den Broeke degişildir. Öýesi bu ýeriň ören rahat we asudalygyny beldiýär. Peter Steinmorth inni 10 ýyl bäri suwuň üstündäki öýde öz maşgalasy bilen ýaşaýar. Olar şeýle usulla ýaşamagy enlik edinenliklerini aýdýarlar. Amsterdamda öý gaýyklarynyň dürli görnüşleri bolup, olaň käbirleri geçen asyryň ortalaryna döredilenlerdir.
Olar öz täsinligi bilen hemmeleri hayran galdyryp, adamlaryň arasyny suwun üstünde öý tutunmaga bolan isleg artdyrýar. Suratkeşliň 125-si ýag bilen çekilen Van Gogh, söýgü bilen Vincent adly ilkinji filmi döretdiler. Oň ömrüniň soňky günleri baradaky filmlaryň taryhyny ýag bilen çekilen ilkinji teýrek animasiýa filmini döretmek üçin 7 ýyl we 50 çekilen kadrlaryň 65 minuty gerek boldy. Ýöne muň ödüm, rejissörler Dorota Cabella we New Welchmanyň bu täsir eser döretmekler üçin çeken zähmetini we texniki işini doly beýan etmeýär. Dorota Cabella animasiýa suratkeşi hökmünde özüniň baş gyzyklanmasy bolan живописи we kinony birleşdirmegi ýüregine dugdy. Taliplik ýyllaryna ol sunuwatyň we psihologiýaň özara baglanşygyny öwrenip, Van Gogh'un hatlary boýunça diplom işini gorapdyr. Hutşolum, ony suratkeşiň ömrüniň soňky günleri barada 7 minutlyk gysga metrajly animasiýa filmini döretmek pikirine iteripdir. Bu teatrlaşdyrylan sahna bedegleri birden janlanyp, ol awçyn haýwanlary dudaga düşürmek ugrunaky görüşi bilen birlikde olara bolan söýgüsiniň arasyndaky tapawdy açyp görkezýär. Şeýlelikde bu kagızdan ýasalan bedegler häzirki zaman ýokary tilsimatlarynyň kömegi arkaly ses, ışık öwüşgünleri berilenden soňra ol sahnada janly ýaly bolup görünýär. Kristina we Devi Makverler şular ýaly eserler döretmek üstünde 10 ýyl bäri işläp gelýärler. Ýewropada uzak wagtyň dowamyny farfor önümlerine ýokary baha berip gelinipdir. Bu gymmat baha daşdan ýasalýan önümleri Prus karoly Beýik Friedrich has köp isleg bildiripdir. Şeýlelikde 1760-njy ýylda Berlinde açylan Karolluk farfor manufakturasy fabrigini Karolyň ady da kılıpdyr. Şo ýagdaýam fabrigiň önümleriniň söwda belgisiniň gögreng bilen bellenilmegine itergi beripdir. Şol reňkdäki önümler bolsa hemişe ýokary hilli bolýar. Farfordan döredilýän önümlüň ählisi 50 ýerine ýetirilip, ödem belli suratkeşliň gadymy nusgalary esasynda bedelýär. Bu bolsa onun taýýarlanan her bir önümüň owudan we özüne çekiji bolmagyny, şeýlede sunuwa deseri ýaly bolup görünmegine ýardam edýär. Karolluk farfor kärhanasy öz taryhyny uzak ýyllardan alyp gaýdýanlygyna garamazdan, onu häzirki zaman tilsimatlaryna netijeli peýdalanýar. Mysal üçin, Bugatti ulugynyň täze kysymyny şu kärhanaň önüm bolan farfordan edilen bedegler ulanlypdyr. Mundan başga kärhana zergarlar bilen hyzmatdaşlyk edýär. Karolluk farfor önümlerini Rokoko eýýamyndan başlap, häzirki zaman döwrüni öz içine alýan bedegçilik äheňlerini duymak bolýar. Häzirki wagtda fabrikda zähmet çeken hünärmenliň 180-siniň aglabasy eýýam bu ýerde uzak wagtlap işleýän adamlar bolup durýar. Fabrikiň ýol başçylary öz önümleriniň derejesini gymmat bahaly şaýseplen hataryna görünmeklerini maksat edinip köp girde almagy ymtylýarlar. Şotlandiýaň Sky adatyna dünýäniň Danny Makaksil sportyň velotrial görnüşi bilen meşgullanýar. Muňa velosipedde dürli tilsimleri ýerine ýetirmek, öňüňdäki dürli emeli we hakyky töwekelçilikleri ýeňip geçmäge synanşykdyr. Şol wagtyň özünde Danny bedeniniň hiç bir ýerine bel baglamaya. 2009-njy ýylyň aprel aýynyň 19-ny Danny özüniň ilkinji şekilli görnüşlerini internet aragatnaşygynaky YouTube sahypasyna çykarýar. Şondan soň oň tilsimleri New York Times gazetiniň sahypasyna peýda bolup, Hollywoodda we mahawat şekillerine şöhlenip başlady. Hormatly tamaşaçylar, ne bolsa 10-njy dekabrda hepden ýekşenbe güni dünýäň türlü şäherlerinde boljak howa maglumaty bilen tanıştyryp siz bilen hoşlaşýar. Hoş sag bolun.